Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Her bireklerinize inşallah sıhhat ve afiyet yaşap görürsünüz deb umid etgan. Bulgun gözümün alından bir muassir xat, yani köp bir ta'sirli xat gözümün alından ötde istedim ki şol xatni sizlerge hem aytib eştirsem. Bismillahirrahmanirrahim. Bul mazaq dal, belki bul bizlerin hemelerimizin bir ardyş bolalygymızdır. Bul bitilen nersa güldürmeklik üçün dal, belki o yoldurmaklik üçindir. Bizler bazı yerlerde görýäris ki bitilen bolýar, qarz berilmeýär diýip. Aslında bul bir kağazga bitilen nersa dal, belki bul bizlerin vicdanlarımızın aynasyna bitilen nersedir. Bunun manasy aslında qarz berilmeklik bent boldy diýişi dal, belki bunun manasy bir-birimizge etimat bent boldy diýişi bolýar. Ortamızdaki mehr muhabbat bent boldy diýişi bolýar. İnsanyň insanga etýän itibary ortadan göterildi diýişi bolýar. Eger bizler öten ata-babalarymyzyň wagtlaryny ýatlasak ki olar bir-birlerine kança bir etimat we itibar etýär ekenler. Yani olar wagtyki bir musulman doganyny teklifde veya bir narsa muhtaçligini görseler, öz teklif ve muhtaçligini yadından çıkarıp, ol musulman doganynyň teklif ve muhtaçligini gidermeklige köşüş etýär ekenler. Olaryň bir-birisine berýän narsaleri maly dowlat däldi, belki bir-birisine hemderdligiti we bir-birisine etimat we itibariti. Ol beren narsasy qarz däldi, belki bir-biriniň ortasyndaky qowmdarlygy we bir-birisiniň ortasyndaky mehr muhabbatiti. Ýöne bizler näetdik? Bizler eden wadalarymyzni taryhlarga urdyk we taryhlaryny bahanalarga urdyk we bahanalarymyzni adatga urdyk. Yıllar ötüp gider, ýöne qarzlarymyz şol duran ýerinde durar. Algydar algysyny dilemäne ýolar. Ýöne bergidar adamnyň ýüregi şonda hem mutmain bolup ýörer. Wagtyki eden ýaxşylyklaryny weya beren qarzyny ýatladasa, onda bergidar jogap berer. Qystanma hani, ony ölüp barýarsyňmy diýip. Goýanki ýaxşylyk edip bir günah iş eden ýani. Baziler aýdypdyrlar el-qarzu miqrazul muhabbati diýip. Yani qarz ortadaky mehr muhabbatny qyrkýan nersedir diýip. Ve bizler waqiyan hem ortamyzdaki mehr muhabbatlarymyzni we itibar we itimatlarymyzni we insaniyetliklerimizni qarzynyň gaýçysy bilen qyrkyp ýerge gömdik. Şol zamanda eger gaýsy biregi bizlerge qarz bermese, onda ol adam qarz bermedikligi üçin günahkar däl. Belki bul adamnyň qarz bermeýişliginde şaýat bir sebep bar bolsa, şaýat bul adamnyň ýüregi qaýsy bir bergidar qarzyny berme duwan bolsa, şaýat bul adam başga bir adamga ýaxşylyk edip ýamanlyk görenmese, ýaxşy şol zamanda qarz alınmasa we qarz berilmese, eger zarurat bolup qarz alınsa, onda algydarynyň ýüregini agyrtman bergini berilse. Taýinki ortamyzdaky mehr muhabbat dowamy berqarar galar ýanyk. Bul narsaleriň näşr bolýan jaýy Safai Darul Ma'arif Al-Ayyubiyah lit-Taqiq we Nashr Hujuduku Qızıl Ayaqdır.